Owanistanın günwatarynda Bosir'in üstünde diýen ýaly täze bir şäher peýda boldy. Heratyn ýetegindäki Jibriyel şäherinde täze ýaşaýyş jaýlary, ýollar, meçitler we ketelhanalar bar. Inar ben ya salamadum dunum onayb. Khala nabudit. Anta yad biyakina bolam. Ina masalga madiri kibrada. 60 ýaşly etniki pustun Muhammed Han doglandan bäri bu tebitde ýaşaýar. Ol 2 saat uzaklykda ýerleşen Iranyň bu tebitde pul ýatyrýandygyny çaklaýar. Iranyň tebite goýberýän mali kişileri barada anyk maglumat ýok. Emma Herat Üniversitetiniň talibi Fuhrar Rahimi regionda Iranyň medeniýet täsiriniň uludygyny aýdýar. تمام خواندن‌ها و متن‌ها اینها به خود منطقه خود ایران ارتباط میگیره. نفوذ ایران زیادتره و خود مردم ما هم به سمت ایران کشانده میشن. Heratın jaýlarynda we binalarynda hem partiýalaryň täsirini görmek bolýar. Herat tebitiniň Iran bilen çuňur medeni gatnaşyklary bar. Olar soňky ýyllaryň dowamynda hasda ýaýbanlandy. Tehran tebitiň transport proýektlerini, energiýa infrastrukturalarına maýa ýatyrdy. Jibriyelde goloýda açylan Iranyň medeniýet merkezi dini we dil sapaklaryny güdürleýär. Medeniýet merkeziniň işgärleriniň biri Karim Iranyň täsirini gowy garşylaýandygyny aýdýar. ما شما یک چیزی که با مشاهده میرسانیم که ما شما از نظر فرهنگ، هنر و ادبیات خود مشترکات زیادی داریم با کشور ایران و میتونم معرفی خوبی باشیم برای همدیگر. Owan hökümeti hem Iranyň zerur bolan sermaýasyny goldaýar. Emma käbir owanlylar günwatar goňsulygyna tersaplyk bilen garaýarlar. Heratyň saýy ýarmaýy diýilip bilinýän Iranyň täsirini düşmeginden hawatyr edilýär. Häzir şäherde barha etnik hazarlylar köpülýär. Hazarlylar Owanistynyň aglaby sünni ilatyndan tapatlylykda saýlardyr. Tebitde müňlerçe hazarlylaryň peýda bolmagy bilen etnik dartgynlyklar hem güýçlendi. Tiýat kommentatory Wahid Mazruh Iran dini baglaryny ulanyp öz täsirini artdyrmagy finansiýar diýär. These two factors, their cultural closeness and their religious connections with people, has facilitated their deep and very extended political influence on different aspects of political situation in the province as well. Hazarlylaryň köpüsi tebitdäki Iranyň rolini boyun alasylary gelen ok. Said Anwar Jibrildäki ösüşi daşary ýurduň maliýeti bilen baglanşdyrmaýar. Iran yak Qur'an, yak rupiya, yak şey aslan ihtiram qoýdy. İçidara ma bikulli rat mukunim. Koma Iran duruga. Emma Tehranyň maliýeleşdirýän infrastruktura proýektleri we inisiatiwalary, hususan da Iranyň medeniýet merkezi bu pikire çaprady gelýär. NATO'nyň etkerleriniň çykmagy bilen hem tebitde Iranyň täsiriniň barha artjakdygyna garaşylýar.